Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň rowajlygyň watanyň şygar astyna geçýän 2019-njy ýylyň başyndan kadrlar çalışmak başlanyny we olar bilen prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow öňküsinden kiçik wezipä. Daşary işler ministriniň ornwasarlygyndan Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwasarlygyna geçirildi. 7-nji ýanwarda owa huzurlygyny gödäwçilik edýän vice-premieriň we welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatdan sen tutulsa, Gurban Muhammed Anaýew Beherdin etrawynyň häkim wezipesine berileni. Bu etrawyň öňkü häkimi Annegel Ýazmuradow geçen ýyl owa we suw huzurlygy ministri wezipesine berilenipdi. Daşoğlu welaýatynyň Guwadag etrawynyň häkimi Töregil Sınadarow işde goýberen kemçilikler üçin wezipesinden boşadylyp onuň ýerine Haljan Nurjanow häkim berilenni. Halaj etrawynyň häkiminiň ornwasary bolan Batyr Gylyjov Lewap welaýatynyň döwletli etrawynyň häkim wezipesine berilenni. Sebäbi öňkü häkim Süleyman Abduşukurow işde kemçilik goýberenligi üçin wezipesinden boşadyldy. Türkmenawat şäheriniň häkiminiň ornwasary bolan Söhbet Allaquliýew Lewap welaýatynyň Köýtennag etrawyna häkim berilenni. Sebäbi etrawyň öňkü häkimi Asyr Gurbanurdiýew hem işde kemçilik goýberdi. İşte kemçilik goýberenleriň ýene biri Mar welaýatynyň Murgap welaýatynyň häkimi Babajan Allanadarow boldy. Onuň ýerine Agymradow häkim berilenni. Döwlet dostlarynyň bu gedekki häkim täzelemeleri guruk gelen we ýyl boýy kadr täzelenen 2018-nji ýylyň ýazyna gawat geldi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Yatyp galandan atyp gal. Vice-premieri owa huzurlygy değişir nakıl we atalar sözlerini toplamak tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda video şekilli iş maslahatyny geçirip onuň dowamyna ýurdun owa huzurlyk pudowyny maslahat etdi. Ýygnaga pudowy gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazgeldiýew hem de welaýatlaryň häkimleri çagyryldy. Prezident vice-premieri ata-babalaryň ekerançylyk tejribelerini öwrüne jemleýän parasatly sözleri nakyllary we atalar sözlerini toplap sözlük görnüşünde neşir etmegi tapşyrdy. İş maslahatyny prezident beýleki tapşyryklar bilen bir hatarda milli ekerançylyk däplerini ösdürmek boýunça da görkezme beripdir. Ata-babalaryň owa hojuluk tejribeleri ençemi atalar sözlerini nakyllarda öz beýanyny tapypdyr diýip tadaha ýazýar. Habarda aýdylmagyna görä Berdimuhammedow owa hojulugy değişli atalar sözleriniň we nakyllaryň ekerançylygy alyp barmagyň aýratynlyklaryny häsiýetlendirýändigini aýdypdyr. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkyna iýeren täze ýyl gutlawyny da ata-babalaryň sözlerine esaslanyp 2019-njy ýylyň hasyrly we bereketli ýyl boljakdygyny çaklady. Ol ata-babalaryň it ýyly ek doňuz ýyl ot diýen sözlerini getirdi. Ata-babalarym it ýyly ek doňuz ýyly or diýip bu ýylyň hasyrly, bereketli bolýanyny belläpdir. It ýylynyň ekşe ýaramlydygy doňuz ýylynyň hasyrly boljakdygy ýa-da at ýylynyň sowuk boljakdygyny tasdiklaýan ulmy suwutnamalar ýok galy bersede, ýyla itiň, doňuzyň ýa-da atyň we beýlekleriň atlaryny bermegiň ulmy esasda düşündürüş ýok. Ýöne ýurdun owa hojuluk pudowyny ulmy esasda ösdürmegi talap edýän prezident Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarynyň owa hojuluk nakyllaryny toplamagy talap etdi. Türkmenleriň arasyna başyň göýekde bolsa da topragy tagzim et. Serçeden gorkan dar ekmez, işlemedik diýişlemez. Bal tutan barmagyny ýalar we şoňa meňdeş müňlerçe belki de has köp nakyl bar. Ýöne balwallygynyň bilen agyz süýjäni okduýup adatlygyň beýleki bir gurundeş owa hojuluk pudowyny iş ýüzüne amal edilmeli işleriň has möhümdigini belledi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň polisiýasy we milli howpsuzlyk gullukları dinçileri soraga çekerler. Azatlyk radiosynyň Liwapdaky we Daşowdaky habarçylarynyň sözlerine görä, bu regionlarda dinçileriň soraga çekilmeginden daşary ilata aja dinçilikden saklanmagy maslahat berýärler. Howpsuzlyk edaralary ýene-de dinçileri soraga çagyryp başladylar. Etatan mesçitlere gatnaýanlary çagyrýarlar. Şeýle-de özüni dini düzgünlere göre alyp barýan adamlar bilen gürrüňdeşlik geçirýärler. Meselem işde namaz okuyanlary gürrüňdeşliklerde Hudaý we dini ýygy-ýygydan agdaýanlary, büdjet pudaklaryny işleýänlere aşy dinçiligiň hut işden kowulmak ýaly netijelere getirip biljekdigini duýdurýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda habar berdi. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri polisiýanyň we milli howpsuzlyk gulluklarının il içinde informatorlaryň köpdigini aýdýarlar. Şeýle-de ular ýylatyň mobil telefonlarynyň barlanýanlygyny we onuň içinden dini maglumatlaryň gözlenýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosy Türkmenistanda dinçileriň ýygyrlanýanlygy barada maglumatlar boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrligi we polisiýa bölümleri bilen ençimegedek habarlaşmagy synançdy. Emma resmi kommentariýa almak başartmady. Şol bir wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan soraga çekilmegi bilen bagly ýagdaýlar öňem ençimegedek ýüze çykypdy. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.